Hemen salam. Ne şu gavanyan ayarlar vardaydı bileyim. Eğer sen govoryan diýendäre men arada bir video paylaştım. Men eğerim govoryan süýýän şoň üçin gysganyan. Düşünýändäm şeýdi kurlya. I think eğerim seni süýýän sen süýüşüm ýaly. Ben şonu pikirlendim. 1. 2. Eğerim seni süýýän etdim bir zat näme etdim? Şisa dedin ok. Eğerin daşar teretmedýänek näme etdim? Şisa dedin ok. Eğerin başka ýerlerden keyip almadýany näme etdim? Şisa dedin ok. Eğerin näme üçin başka ýerlere seretdi? Olar figura sowadan. Olarda çıkıp ýatan bykyn ýok. Şeýle kalan bykyn ýok. Ya göwüne ýetip duran sallamp duran göwüs ýok. Ya da ullokon biri-birine diýip duran ýöreğinde sürtünüp duran iki sana ullokon lýaşkasy ýok. O gyzlaryň daşy gurul hile ýanyp gopduran garnam ýok. Sallamp ýatan jirine garnam ýok. Veya o gyzlar özüni seretmeni bilýärdi. Sport salaga gatnaýa. Diyet tutýa gerek bolsa birnäçe ay gatnaýa. Diýip şu bykynlar bilen diýnaýyn diýe. Veya ol gyz özü üçin owdunlyk gerek. Başka adam üçin de. Özü üçin owdun bolsa passaýan ýaş görnýär o gyzlar. Owdunum görnýär. Soň fizikasyny gowy, owdun lişni jir ýok. A içkeşiklerine seretden golun yanıp duran şıkarın içkeşikler gipurlu zatı hirdülü siksuganne. A senden emma şu klasik nemelerini aylanp ýörsin geçen ýylkylara. Şöyle atam şu klasik eýneşiklerini aylanp ýörsin. Erkek diýen adam o ýyzyň ýanyna gitýär. Настроениýasy galýa. Adrenalin ýaşaýa. Feýle daşy şoň eýneşiklerini görýär fiziski figura owdun küsüçük. Düşünýändem. İçkeşiklerini görýär. Nastoka islese de isteği var artya içkeşiklerin orta. Hardan bete isteği artya. Senden emma hiç sat yok. O yüzün endamında yekilişli tüyleri yok. Kim bir arsa pürsüz. Sen emma ayağın tüylerini östürtüyorsun. O ayağın tüylerini anadıyorsun. Eylek taraplarını östürtüyorsun. Vaxtını ayıran. Doğun hepde de bir yedek var. İpiliyas ettirmeli, arsalatmalı, seyrettirmeli. Şu vara erkek luboy vatyan süýşmäle gelenni asaca priýatny ýylpylap dursun. İçkeşike ýaňy saýla öňkü konuşkeşikler hemmen aýır taşla täzesini al, owdanlaryny al. Sen öz figuraňy, özüň begin sport salagy düzelt endamyny. O iyi biçip serial görüp ýatma dara düşünýändem, türeski seriallar görüp ýatýarlar, bişta edip şeydipler. Şolong durmuşsun ardı et. Sen ilk öldürmüşsün düzelt. İyi olmasan bir eğer mennen daşar gezýär diýip. İlk figuram düzelt. İçkeşiklerini düzelt. Arsaçylygyny seyret. Owdunyňy seyret. Ondan soň sen eğer gitýän başgasyny gör. Soň o erkeğim her gün gelende beýnisine o beýniň urçuklary ýaly koýup iýmek gerekken o ýok ýerden bakana tapýarlar. Ecem beýdidi, doğunun beýdidi, palan garnaşyň beýdidi. Sen başgasyna seretýär, men ýanyma gelen o. Soň pastella da birazjyk agon bol. Düşünýändem, pastella da birazjyk agon bol. Agon diýende özüň düşünýärsiň indi. Gezýän agon näse ýaby? Öýündäki näme? Uje kuldara işsada işe yaranan kul. Düşünýändem. Pedalan balon ok içeride gezýän olsa super agon. Soň erkek gezer de başgasy bilen. Sen hiç sat ýoksa ýa-da ne ýa-soň men söýýän, köýýän, sen söýgün erkek halas eden o hiç ýeri hiç çaçanam. Sen söýgün bolonda näme? Erkek söýgüsi senne bolma, saňa garşy hiç söýgüsi ýok. Söýgüsi ýok da garas. Sen näçe söýgüsi? Haýyr ýok. Şoň üçinem owdan geyin. Pastel agon olsun, içkeşiklerin tertemiz olsun, endamyň wapşy ýylpylap dursun, figuran gülýanak bolsun. Bize işten ärin gelende beýnisini ibadet etmek gerek. Ne düşünýärsiň, näme diýenme? Boş şolatlar etsem, sen ärin bar, wapşy gözüňde hiç çawlan seyretmeýär başgasy, öýündäki doýurdy da him zat gowy lüks düşünýärdem, aýal lüks diýeli. Sen şo lüks aýal bolmany başar. Botanasaň aýagyň içer gitmez. Erkegiň içer gitmez diýjegim.